Assalamu alaykum, hormatly agzalarym. Yetip gelýän täzeýär düşünýär, salla bereketli ýyl bolsun Allahyjan. Şu görýän aýdynçylaryňyzy görýänmi? Şeýlelik bilen. Şul diskin içinde 72 sany aýdym. Täzeýil konsert, täzeýil sowgat etdik. Ol aýdymlar YKT.com'da da bar. YKT.com kliplere girýäňiz. İkinci sahypada şolar, üçüncü sahypada şolar. Gara saýdymda 76 sanyk bar. Diskde de 72 sanyk klipler bar. Şeýlelikde hem YouTube kanalymda da ählisini ýükledim. YouTube'dan görjek, YouTube'dan görür. Skaçat edip telefona saklamak isteýänler YKT.com tama saýtyndan görüp bilersiňiz. Isteseňiz, satyn aljak diýseňiz, diskler bazarlarda bar. Mir 2 Drop 2 ikinji doňyň padwalyna owaldy. Has ýakyn alyp bilersiňiz.